Men bagymda näme işleýän? Men aşyk. Aşyk? Men adym aşyk. Aşyk. Üýt goşuk adym bar eken. Aşyk. Aşyk, sen telefonuňa jaň gelýär. Aşyk, sen telefonuňa jaň gelýär. Orta asyrlarda telefon näme işlesin? Oho, men süýjüdüşüm bozup taň bilen jaň edýän dostum. Dinleýän dostum. Dünkü veren aydymyň dinledim. Sagynam işläp goýandyr. Başlygy işe gelmäkä tesin ýa-da eli. Düşündüm. Bolle bir aýam berde, bir aýam işledi pikir edäý. Bolýa garaşýan. Aşıkmayım. Salamu aleykum. Aleykümselam. Aşık sağlık mı? Hava, gowmy ýaşymy? Yaman yerler tümle keyfine mi? Atyr ýöläýdimmi? Onta başlığım gelen oğa. Beh. Türküş. Türküş. Aşyk. Oho, geldim. Sen açynyň beýle ýergelerdiň öme etmedim meni. Oho, geldim. Beren aydymyny gaýta dinledim. Çyndanam? Oho, bugün ýaz bermeli. Ýör onda. Ýör. Nurmurat, birazcık sesini katal da ne? Yine avada siyahatçılıklı olağına da geldik talipler. Türkmen halkının milli lideri, Gahırman arka dağımızın taýsız tagallatı bilen, bu gurulun behiçdiyer, ekologiya taýdan arassa. Görýäniz mi? Nähili oğudan yer, bir tebigatın gözelligini, adam el bilen döredilen binaların suratını çekmeli. Yağsam yağ uğradı, muallim. Yağış yağanda tebigatın renklerimi ütköýär. Doğru aýdýan, tebigatın renkleri ütköýär. Rahman mol. Aman. Taliplerin hemmetinin pasportunu jemläp kabulhana tapşyryp özüň açarlary alıştyray. Bolýa molim. Talipler, hiç tadyňyzy galdyraýma, zatlaryňyzy atjam bol. Bolýar muallim. Kinoň dowamyna gyzyk gellen aşaýy. Oturun. Oturayın. Sen tur sen. Garly. Neme garly kaka soň aş tuýsy gezip bermeydi. Bolýa. Otur. Oyn edýän, otur.
Toporun hemmesi cemmi. Nemme? Ola 25, 15. Yankı 9 olan 25 olan. Hava tozan kârım götürüm garly kaka yerine iş geldi. Şeyle mi? Hava. Men sana hemmesin cemlediydim. Neme garly kaka esas urut geçmez gel lan. Ha, şeyle mi geldi mi? Sana tarmolluyum bilen işleşedik gelin. İş taparı bilen avada gittik. Hava. Siz hakta koy hasiyetnamalar ver. Ay go gel. Ya oturun. Sen tur. Garly. Neme garly kaka son yine de ağaç tuzu gelip görmüyor Ha, bolya. Oturuver. Oynettim. Başlayalım. Demek kinozun otunna ilkinci işiniz de. Hava. Tuvalöme değil filmi, tede iş, şaatlık soğun bile başlayacak da. Hava. Kutlu olsun. Doğru ben. Otursana sen. Sen tur. Ay tor men yani. Oyun ediyen, otur. Onu tayyar bolsak, garpam polcuqi saylayalyň. Burada surat kesin pikiri juda mühimdir. Sonku neticenin sana bağlı. Düşnüklü mü? Hananla sen tur. Garly. Nemo? Oyun etkenler ötkenin may. Tur diyene oyun etkenler ötkenin may. O garpam kolcak kıydı. Gözleme gidelim ha. Neme herler ver oyun et duranlar ötkenin. Yorum. Nerede bular? Yerine däl ýene-de. Muňa näme diýjegini? Şekeri dillerinden, sizle şekeri dillerinden. Bugün kinetin açaylı, saat bilen sirden geçeyli. Salam baş. Salam. Oğum ýagdaýlaryna. Başlık. Aydyma hiňlenýän kim? Bol aydyma hiňlenýän kim dip soraýan senden? Teknik işler bas. Tehnik işgär? O aşk. Besini men ýanyna gelsin. Bol aşk. Alo, başlan. Näçinçe togda bolýaňyz? Ýok, intek belli däl. Salam. Bizde salgysy barmy? Salam. Häzir bärini görüşdireýin. Ýok, edil şu wagta ýok ýaly. Bolýa. Aha, bolýa. Men jaňa derdim size. Bolýa aýdaryn. Salam. Näme hyzmat? Näme hyzmat? Biz abada din zalmana geldik. Uy, döredüzülük saparına geldik. Şowly bolsun. Şowkunda ýüregiňiz ägysmaz. Sağ olun. Sizin öňüňiz tutmaňyz bardymy? Hawa. Ine pasportlanmaz. Han göreýin. İki otağa yerleşäýin onda. Otogsyda näçe wagtlyk gerek? 10 meşgullyk bolar.
Mümkün mü başlı? Gel gel. Ha, merkeziniň bilibeli. Gel ani. Men sorapdyňyz başlyk. Hawa. Yaňulugda gelýärken bir aýdym eşitdim. Şol awaz biziň edaramda da ýanlanyp dur. Radioda da. Radioda aksen sezindimi? Ha, yok başlyk. Şuun ilkinji gedek hinglenşim. İlkinji gedek? Hawa başlyk. Tuğuleme. Gatowe. Salam men agdalar. Salam, gowmada eýleňiz. Näme kär bilen meşgul bolýaňyz? Men Michael Ýewadiň Aky Türkmen Milli Konserwatoriýasynyň talibi. Näme hünärden bilim alýaňyz? Vakar. Vakar. Hawa. Çalaja bir hinglenip berjegem. Başarnyny ýerine ýetirip bereýin. Türkmen halasy, Türkmen halasy. Senin Garly. Otur oğlum, otursana. Otur bir yerde kim rejissör? Ay dıştağına hiyi. Bolya, sağ ol. Ne hili? Başkalarım göreyli. Bir de telefon belgini koyup gidin gözümüz haberlaşar. Bolya, sağ ol. Kavalcı. Hani koşu koyadı itti mi? Ne bacağı şahit koş. Koşu'nun Ayda. nali. Hananla. İyicecik. Ya Bolya gel oturayım. Geç Oldu her şahı yerine geç. çıkar. Bolya. Azıcık böyle kulağı şuvayda hangisi. Bir yerde kim rejissör? Ne rejissör? Garly rejissör. Geç Geç otur. otur. Bolya mı? Birazcık başkaça rap gözüme getiriyen. Garly kime ne diye? Kime? Yaşlı yatlı diye. Yedilminle. Hova. Sen yaşlın da. Yöne indi sen karmama da. Hova. Ne mi? Doğru değil mi? Doğru değil mi? Sen koşu kayıt verecek bıcıgayım. Hawa. Ayda hay. Sari ve Sarıul Samanyň saýasynda sarsan semredip 8888 soma satdy. Ha? Be tuvalet. Ama yanıltmış değil mi? Koşu değil mi? Bolanak bu da. Be. Bolya, Sari ve Sarıul cevabı da karışay. Aydım alayıktır senin kemalın. Aydım alayıktır senin akvalın. Benim hende bakleresin kakan değil. Salamu aleyküm. Oo Aşık gel hani gel. Ho aleykümselam Aşık gel. Aşık gelenin oğulaydı. Ben seni göreyim deyip verdim. Näme hizmet? Bir kasan sıramız köylügrek yani ya. Şonu görüp bereysen. Ay bir kısan näle? 3-4 san niýsene?
Ha, bolya onna men guralamak geleyin. Aşyk durhoň nämen gurallary? Ay, bu çıralar bezereyin na. Yok, başlykdan näme üçin urat tutay? Aydım aýtdy bu uratdy. Aydım aýtdy urdan bolsa aydım aýt turganyş geçdi. Şu günden şeýlekden aydım aýdym. Aşyk şu günden şeýlek aýdymçy. Aýdymçy? Hawa aýdymçy. Be, tugöleme. Gelen okuyun varlak göreli. Hani ýör onda. Häzirçe bolly. Bollu mu hemmedi? Bolly. Bol. Bolly. Merdan, bir ne de bolya diýmedin de. Garly kaka ýene başga gün geçiräýeli. Ýene bir gerek geçiräýeli ýa-da. Tädegil filmni ýetişdirmeli wagt ýok. Ay, boronna ýene bir gün Cemlen şaýer bolýarmy? Şey däýelinle. Hawa bollonna bugünlükçe ýöräliň. Sag bolun, çyralary öçüräýin. Ýöräliň. Salam, bağışlan. Siz gödüňiz çyşykdan giýjek alňyz. Ýürek gelmerkeni. Garly göräýeli. Görel garly kaka. Hawa. Boronna ýakyn çyrany. Öýüňi tanıştyraýyn. Meň adym Aýşat. Taýýar görkerliňizmi? Hawa. Andan da bir görelim. Seni sorap bakyan sağ bilen soly. Madama mehredin sevgiden doly. Mehreban yüzlerin soyar. Edilmeň ýaşlygymda. Näetdi gaý? Ýadyma düşen. Ýaş wagtymda bar gyýlan arasynda ümüden garpamyk mendim. Özüm saýladym. Hawa bilýän, ýöne şonu her ýyl ýatlatýanda. 30 ýyl geçdi şondan bäri. Merdan näme diýär? Merdan? Bolýa Halipa. Onna hemmäňize sag bolun. Yüzleri aşıklısı, kalbimın ol eyyesi, anımda, elmada, yanlan ya kızıl sesi, gözlerim bezimimde, yüreğimde adın var, sen bilen kim bu elem, sen sevmana bu dünyada, sen sevmana bu dünyada.
Alyas, yılgır. Yüzün az kökorkalır. Ana. Haninni kaptal vakıp yılgır. Bollu. Onna näme? Bir gar pamuk goljak kıydın eşikli meselese. Ba, şo nähil bollu. Mesele bu mu? Baripçik tiyatrdan alayım. Yo, tiyatrdan bolmaz. Gar pamuk goljak kıydın eşiklerinin hemmesi täzece bolmaly. Täze olmaly bolsa, tikinçilik oyundan barwalaýaly. He, anamynyň başka maslahat. He, doğru mu? Gel. Mümkün gel. Ine, geldin mi? Hava. Şu hatı, anha şu hatı var ha. Hava. Gar pamuk goljak kıydın iş yerine yollamaly. Bolya. Başlıklarının ruhsatını almalı. Aha. Bolya mı? Bolya. Häzir men var ha. Delle Kanada'ki ýalgymyny almak itjek bolya. Soňra boldy gal kaka. Onna ýöreber. Bolya. Gar kaka şunu. Hadi. Ana. Şunu çıkaryp ulurdup öýüňize asyp goýaýyn bolya gar kaka. Balamna. Ananda. Ana. Züleyha, şu durşun bolýar. Hawa biraz şeyler aktyryň. Aha, bolly. Züleyha can. Sen da tikinçilik oyun var. Hey, gowjak ýyzak ýokmy goý? Wah, känne bolyn aşyň ýagdaýyny ödüňiz bilýäňi-de. Wah, onyň hem dogry. Hawa oň söýgü sömüt goşup. O desanlarda hyýal dünýäsi bar o çağa. Adam itköşüpde. Aşyk diýsem her kim aşyk diýip geň görýärler. Geň görýänler. Häzir sen oturda, hani arkaňca çay goýun. Menem başda bir hilegrek gördüm. Ýöne kakaz bilen wagtlaşypdyk da barýan. Kakazy, sagaman geldinmi? Ha, geldim özüme. Uy, han ogluň gelmedimi? Ha, ol biraz eglenjek diýdi. He, bolýar. Tamdyrdan kızgınçak çörek metirdim. Şuna oňorupsyň Kakazy. Neme? Jigiň wepaň geldi Züleyha geldi. Ha, şeyle mi? Owa. Salam. Gurgun musunuz? Öý şerler, çağalar hemmet gurgun mudur? Ve paşanam sagaman işlep görmü? Bolya, otur verin. Sen näme ýöne oturdyň? Goýuny arkaýy içiberkene. Ýat ýere geleni ýallagy gaýnagan öýdür da. Kän işdime ýöne şuulmuş dörlemede häzir gelýän ýykaýtdym. Şeýlemi? Şoň üçin men gideýin garaşyp oturanlarlar. Ha, şu müşteriler mar diýýäň-de ýoksa ama goý beresime gelen o. Hawa, şoda ýöräýin men. Şeýde, bolýar da hanım. Bolýar, tag oturuň. Sagaman bar. Agý Züleyha, ýekece ýurtjyňyz bardyr. Nesibetenden üýşipçik öýürşe görýün. Men ýene-de bir gedek tarna kak görür. Bolýar. O adam tedaýdan arkaýyn olar. Şeýde wer, gaýrat eder. Tayyar mı? Hava. Arkayın bol. Özün şu arkayını uyuver. Geldin mi Atacan? Assalamu alaikum gar kaka. Wa alaikum assalam. Assalamu alaikum. Garly kaka. Hava. Sınıň bay. Sınıň. Meni kino düşürjek. Seni kino düşürjek. Ay ne ettin ay garly kaka. Şeyttim ay. Garly kaka. Men kiçilikden ardygym kino düşürjek. Ana oluştu. Ödüm dellekçidi baljak. Hava. Bir daha daýynda. Ay. Bir urýan ýere üýtgedaýym da. Otur sen ha. Otur. Onna näme? Hani kamera çıra tayyar mı? Tayyar. Aşık men kadr 5 dubl bar. Başladık. Otur. Şkino tutup da sarda garaşaýym gar kaka. Otur sen ha. Sen bolmasaň bolmada. Häzir ne diýip bolsa seni ay ýalçyk edip goýber. Gar kaka. Ata. Ho. We have bağışlan. Tolugun yanına ho. Birinci gedek kino düşýän. Ho, gatı degen ýan. Ho, ondan ne edip tolugun ben. Otur arkay, otur. Häzir. Ay, häzir. Ya, näme yaraň okmoý? Açyk. Hawa eten okmoý. Ha. Astyara ho. Aç. Agapin astyara bi. Oho atam bolduňa howany. Wee ha. Bağışla. Net bolmy? Men yaraň okukan goýdum da ho. Bolýar. Adyň näme? Azat. Ha, Azat.
Aydany, taçsyňy nädip deňläýin? Ay bir tarla veriyordun. Ha ölümse tarla berýär. Dogry maýdaýynmy? Şu taştaňa oturanok. Ha. Gel näme delitene? Diň taşsyny dik iki böleli. İki böleli? Şey diýip çykkan. Açyp. Şey diýip doňdurýar. Maňlay bolsuň dolurjak bolýan goňmy? Ay yok muny gelişmedi abi. Ya baranok. Maňa da baranok. Sebäbi sen taşsyň jügütdäller. Sen röň saçalyp gördün mü? Ey alıp gördüm, alıp gördüm. Ey yaman köp burluyanlar sen, gal kaka. Bol isine sen bol saltıra. O da malamın bar öğünü murkyan olmayan o. Yekeceden bir söz yeni o solun o. Malık geldi ya Rabbi, gal kaka. Otur o. Malum onu neyme, tatsı onu neyme tapadı başın. Otur geplemedi. Bolya. Ey gal kaka, şunu ayırayın. Hayır. Ayırayın şunu. İna. Taptım. İna. Ahir taptım. Hiç çagaşna vereşim. Häzir şun bilen men dik maňlaýyndan menlege girýänlerin ýönmödüňi. Ata. Onama telpek geymelettin o. Gülüm gitme menden uzaklara, yalnızlıkta sensiz kaların men. Seni sevip düştüm dudaklara, hicranlarda yanarın men. Aşığın dostunu aşık eden kimke? Aşığın dostunu aşık edenlerin kimligini sen tanan ok. O arada sana son gurrun vererin. Men ädiňe düşümde gördüm. Iydi yok. Onda senki düşümde bir belbel gördüm. Ürküp gelmiş gülzarından Haýsy bagın bilbilidir. Haýsy bakjanyň narından. Şu güller menem şulaydym hiňlenýän dost. Şeýle mi? Bu işi täze başladyňmy dost? Hawa. Tugolemy. Bu kim? Aýyň bölegi. Aýyň bölegi. Ve surat keşiň gözü bilen tarif edäýsiň diýdirýär. Merdan, dogrusy mene bir haýyş bilen geldim dost. Sırdaş olmadyk dostum, dost olmaz diýipdirler. Yine nakıla başladın o. Şeýle de sen sözüň men üçin nakıl, aşık. Merdan, 3 gözek adım doguraýsaň, 4-nji-de adım gysgaldy aýtjaň dost. A harpyňyzdan 2-ni hot goýsaň, adım aşyk bolýar. Başta değişmä salypsaň endi gürläýipdir de dostum. Yoksa da öňden bäri soraýynyp bördüm sana. Näme aşyk goýdular adyňa? Ejem bilen kakam talip wagtlary kitapxana gatnaýan ekenler. Her gün kitapxana barýan wagtlar hem okumak üçin ýet tutýan kitaplarym şol bir kitap bolup gawat gelipdir. Mysal üçin kakam kitapxanaça Zöhre Tahir destan tap bermek haýyş etse, edil şol kitaba ejeme misle bildiripdir. Ya bolmasa indiki edek ejem şasenem garip destan tap bermek üçin ýet tutsa, kakamyň hem isle bildiren kitaby şol bir kitap bolup çykypdyr. Tötälikden bir näçede gaýtalanan bu ýagdaý kitapxana üçin hem geň galypdyr. Ay garat kakam bilen ejemiň tanyşlygy kitapxananyň okolga zalyndan başlanypdyr. Ay howa. Men adamyň baglanşygy täsin ho. Kakam bilen ejem durmuş gurallaryny oglumyz bolsa adyny aşyk takar, ýygynyz bolsa magşuk takar diýip wada edipdirler. Gara dost şeýle. Ay näme? Şo döwrüň internet sevgisi. Şey diýsene, bolýa bagyşly dost, aşyk.
başlyk. Selam, gelinim sagama. Hey, başlyk. Size hat gelipdir. Şöyle mi? Hawa. Bolya getireyim. Bolya. Hey. Oyun. Yıllık. Bana yıllık gerek. Yıllık. Ne? Gelen yıllık olsun. Tamam. Şu yaşlılığını yaptan çıkar. Be. Bolya. Başla beni. Ben seni görmedim kellem. Daşı degen yari. Katı. Bu. Katı. Ne? Sana yastığı beri. Oldu mu ne? Tamam. Ben barardım. Ben pamuk yalacak ellerimden şeydi. Niye mi diyen Holker? Tuttum da. Vay yürü. Vay yürü. Dur. Başlık selam aleyküm. Ve aleykümselam. Kovmaya dayılamaz. Niye mi yatıyorsun o? Gellerimiz aman. Ben bütün edarım sana anıp gidiyen. Sen de mi yatıyorsun? Ya tamam başlık. Uzak kıyıca kovar olsun çekilelim. Tüneler. O işgaller elli ol arkayın ol. Şu atlar erkeleyip durna. Kar olsun kovacılar aşkı. Hallama. Başlyk. Yankı diýen hatym Türkmen film birleşiginden gelipdir. Sağ olun. Nereden niye? Ana? Türkmen film birleşigi. Doğrudanım. Ayşat. Ayşat! Ho! Şoğlu oldun. Seni kino alacak olaydım. Doğrudanam mı? He. İne? Özüm baş keşiflemi yerdi ya. Tendilik. Sen ay, yüzüyorsun gidelim maşrabayı sen. Kim maşrab? Sen maşrab mı, ben maşrab? Başla. Ayşat, doğrudanım Oğuzhan adına Türkmen film birleşiginden Garpamın keşfinde öğretmeli diýerler adam. O ne ettim ay başlık hani? Garpamın keşfi doğrudanım. Garpam diye. Benim yanım olayda korkup oturuyordum. Senin başka işin yok idi yani. Hangi işin lan mı? İşim dinle başlık mı? Dinle mısın bar kayıttan mı? Kaydı vereyim. Hava kayıt. Ayşat. Başlık. Benim ayet var edelim gelişen ayet var bak. Hani ile. Neydi ya? Ayet var bak. Bari işin lan mı? Be. Ayşat gel otur ol hani. Ayşat. Bolya arkayın ol. Korku kuatır. Al. Özüm orar. Ine, Türkmen film birleşiginden sana Garpamın keşfinde öğretmeliyip yürüytü hat yollaptırlar. Yeri karşı değilsin. Yok başlyk. Men çağılykdanam arzumdy filme düşmek. Bolya, doğru. Onunla... Bir de mi karşı değil? Sağ olun başlyk. Üstünü var bu ediyen. Sağ olun. Dost, men derdim ağır. Ağrı versin. Ne bol aytda? Bar belan körük şol düştü. Düş? Hawa düş. Şol günkü düş görmedik bolsam... Belki. Näme belki? Sana azar vermedim dost. Sen için canım urban. Sağ ol dost. Onu gayrat et. Men näme etmeli? Şol suraty çekmeli. Kimin? Düşümde gören gydymyň. Suratla mitdamylda iş hayır? Men şeýda eden gydy. Her gün düşümde gören umit bilen ýatjan. Eýdi? Eýdi yok, bolly. Be. Sen aşık bolupsyň. Hawa dost, men aşyk boldum. Sen şo düşü göreniniň ýatmazdynyň Şahyny Marip destana okana dersin. Okudum. Onu sen şu ýatmazdynyň şo kitap täzeden oku, belki şunum düşüňde görersin. Ay, ne ettin ay? Munaň ordun.
Geren surat bolsun. Sağ ol dost. Ne gelin. Ne şu tayda dur. Gelin. Esselamu aleyküm. Aleykümselam. Sizin yanınızda Türkmen filminden geldim. Türkmen filminden. Ha, yo. Türkmen filminden geldim. Sen koca geyinin ruvelin. Sen sol kino düşünerişler sen ötken ha? Benim alayda gayrati dağı, benim artist olasım geliyor. Şeyle vur özüm var o, değişme dayt yanım men. Bir boş vatın Türkmen filmi aylanay bolýarmy? Men hemişe boş. Yo, düşünmedim. Ene bedin baş reşdiyormy başlamaz. Sen ne mi? Yok. Geçen de böyle başladık ağlamadım ay seni. Assalamu aleyküm, kovum yağdaylar. Benim kino alayda ha, benim artist olasım geliyor. Benim özüm var da. Şöyle mi? Hova değişme daytı bilyen. Hani? Bir hafta uzun şey dur diye. Ha. Yeni birim şey otur diye. Oturan turup yanka yer veriptira. Geçim oturayım deyip dur öyle yanka dik duranam. Yok men indikide düşmelip dira. Ha. Ay düşmelem oldum oturayım deyip dira. Men ingoğuz gidivereyim de bolmasa. Can diye hova ha baba. Zehin yowa. Ha zehin yowa. Şulardan bir yerde görýärdim ay. Gelin hava. Kovum yağdaylaňy. Sağ salamat mı? Aleykümselam. Yaman yüzün tanışlay sen. Han biraz gör. Ay. Garka gider. Bir yerde görýärdim ay. Aydım çoğulun şu aydım. Şeyle oğudun aydımlar. O sesim oğudun. Sesimin de dura. Ayday o aydım bir aydım. Ayday. Bolur. He. Şeyle dur oğlum. Görýänsiniz meni. Türkmen O Türkmen oğudur. Şeyle oğudun. Şikirlaydımlar. O dinler görün. Benim alay gayret etti. Bolya. Bar yerine var ay. Ha bana yerine var ay dedim ben gitken. Ay lan şey etmeli. Ha vızır et vallahi. Aytmasın ayrım şey. Hava. Taşından hem kömökçü. Hava doğrusu. Stüdyoda sesem ýazýan, sağdam ýazýan. Taşından berdi kömökçü. Hava. Sen var işten gidämen, o seni işten gidäsen buladara ne işler. Mümkünmü? Gelin yigitler. Elbette mümkün. Salamu aleyküm. Aleykümselam. Owmy ýagdaýlaryňy. İşler oğul. Gelin hani geçin. Geç aymış. Tädil filmin düşürýäsisene. Hava. Bize näme kömek? Neme şu eğer mümkün olsa neme Aýdyberin diňle. Sizin ýanyňyza gelmemizin esasy sebebi aýtda garkaka. he täzeil filmimiň jemleýici wakasyny şu sizin edaraňyzyň sahnasyna düşüräýsek diýip. Eger elbette gollasaňyz. Elbette gollarys. Hawa. Ýöne men bir şertim bar. Biziň edaramyzda bir oglan bar. Şoň zekini açyp görkezmek isleýän. Belki filmingizde ullanarsyňyz. Bor. Okman. Ulanar. Eger mümkün bolsa. Mümkün. Onda men häzir çağıraýyn ony. Çağırın. Ýa korona däl rol. Eger Aşyk çağırın. bar filmi işi gaýdya. Bolýa. Yankam zehin rolan. Zekin, ne oluna? Zekin, ne Hawa. Onda näme? İşiň dogruny bolsun. Üstünni gardy ödýän. Sağ olun. Sağ olun. Gel. Mümkünmü baş? Yo, men öňüm köp bardım. O saylamadylar diýmän näme? Neme de garl kaka. Halipaň ýanyna näme diýjegimi bilmän. Alzıraýdym da. Alzıraydım da Aýdynam aýtmaly keliňde halipalar köprek dinläp öwrenip gelýänmi? Öwrendim garl kaka, dinledim. Öwrendiňmi? Öwrendim. Hani öwrenen bolsaň geç. Bärik geçäýinmi? Geçäý. Amrik geç, amrik. Şeýlemi? Otur. Sevgim galy bu gize, gaýgym galy bu gize, hanasyndan çırpanyp duýgym galy bu gize, galy hoş günlerim, Gözü ýaşly gül küler,
Tolra saçın tolkunup ağamallı bıydı. Hay berekella inem maning oluyor. Halipan seni yönelüve teklif etmenler. Henginem boğu duyan. Aydımın boğu adam fücinim hava. Sağ ol Garıl kaka. Berekella. Otur inim, otur. İnim, biz şu alt vara, değil bayramçılık vara da film atmıyor. Sen şona vara, gol söy vaydım tayinap bilermin. Hova Garıl kaka, tayarlar. Berekella, inemin ol ya, inim. On sonra vara, sen bir maltumul pravin sözlerine aydımlar aytyan mı? Hova Garıl kaka, govar yanım, aydanım. Berekella inim, berekella. Gel. Mümkün mü? Mümkün, gel. Garıl kaka garpamı getir de. Gelsin çağır. Ha? Çağır gelsin diyen. Neme? Garıl kaka, halipam jana diye, bir min alsam olur mu? Gurloş. Gelsin çağır diyene. Ay, geliversin. Gel aşkım, gel. Salam. Gurgun musunuz? Geç otur. Men Züleyf abiyle gurloştum. Şon hadir tikinçilik oyuna varım. Size şu tayda garpamın eşini tikip verirler. On son kalında atlar son maslahat eder. Bolya mı? Bolya. Onunla göre verim. Sağaman varım. Bolya sağ olun. İnim sen bana yine vur kovaydım ayıp versene. Bardat edin mi? Bar hov iyisin bile bolluydu ben. Bolya. Men aydım dinleyecek şu an. Ana şu davadan eken hatan. Hakikatde işimiz yarı bolupdyr. Ey, vay ana. Öde şu telegakda olmalıydı. Aha. Siz bar verin benim hedir baryan. Bar verin siz. Yo şurak yapayın apini. Atavadan öptür. Şu hani? Ha, bolya. Siz işte verin arkayına. Alo dinleyen. Salam ence. Salam aşık. Qowmun geleceğim. Qoway Hudaya şükür. Qowmedin ha? Qow menim Hudaya şükür. Gelnece SMS geldi oli, jana dipsin. O ağın toyo divat beren pomağına haçan dikinmel kaminni men. Wah, gelnece jan sen garaşyň ýaly şu toýu menim garaşýan bolin. Ölin näme? Eni duşamokda. Wah, şu düşüňde gören aýdym men bir gede çykýar bilen bolsadım. Wah, şu dyna tegelýän gaýdlaryň içinden özüm taýlap berjek aýtama. Sag ol gelnece golda örerim. Men gödöwne tutýan gaýdlamyň arasyna belki şu düşüňde gören gaýdlan gabat geler. Salam Züleyha. Salam, gowmysyňyz? Bir de gelenler. Aşk men taýdyr özüm jaňa. Ine de bidin garpamamız. Salam. Men sana bollum aşık, bollum divana. Seymesen de söydim aygız, söydim ay belek. Ay belek dip yazdım ha o. Adamın bir konu ölçülerini. Yazın arabatması bir kadının sorunu bir kişilerinin başladı.
Aparat abonenti için televizyon. Ay böylek nereden kelleme gellay? Merdan? Merdan? Düşümdäki gyz. Men üçin bir täzelenme bar eden. Bilmedim. Be. Kimi versek bolor kaşotayık. Be. Niye hili olur? Annenim gel verik. Oh, Nire gar var kaka. ya? Gar kaka. Şu kim yazdı şu yazıyı? Ne muttur? Mına seret. Mına seret. Bu tane seret. Mane. Hiç. Ana, o kokimin adamı. Gar kaka siz yazdınız mı? Ne? Yaman go wolptur. Go wolptur diyecek kollum. Go wolptur deyip. Bey pikirim möllüğay. Ata anırda. Ata anırda. Anırda, ata anırda. Ecevayam berdi. Eceval berdi. Anırda oğlum berdi. Oğlum anırda. Senem berdi. Senem berdi. Näme ho men aytalarım aytalak geldi. Yo men masa soruyan. Makta kadın näme deyin aymen sen? Kömöçü kollumda. Kömek edecek bolsaň inem. Häzir sen wara, ine şu dükanyna boljak ýalymy. Şu dükana gitdim. Şonu alma. Ekelmeller ho bar ýanda şo taýda wara. Şo sahnany görýän. Turot alşdyr. Turotunam gelip maňa görkedi. Bolly. Bolly 4 yaş sancak bir kömökçü merersin dayanma ha? Görk gaýtmak üçin kömökçü näme gerek o? Ondan sen özün kömökçü verilen o. Bar git derro. Gittim onu mu? Gitti ho. Bolya gidecek. Gitti ho, gidecek bolsam. De. Ne hilay var? Taliplen hemmet otoglarından çıkandıra. O malum olar ýa-da bir ýerlerde garaşyp durlar. O da insanlygy berip. O malum. Onda bir salmy işleri. Bolýa malum, mümkin bolsa şu açar kabulxana beräýin, otog täminleri ýaly. Eglenmezek bol. Bolýa malum. Salam, neme hizmet? Salam. Neme men açar goýajaktym welin, düňkü açar beren gyz ýok ekenne. Ol gyz Aşgabatda. Aşgabatda? Ol bir ay kutumuz tejribeçiligini geçirdi. Häzir. Salam. Hawa, geliver. Sağ olun. Düýnenin soňky nowatçylygy. Sağ olun. Ay oğlan. Bolmasa Gülşad'ın telefon belgisini bereyim size. Telefon belgisi beräýin. Sizin diyen familyanı tapılmakta şu an başlık. Hova başlık bir-birden görüp oturna şu an diyenlemedi. Hova gözleyen başlık. Telefon belgisini beräýin da. Yok, görüştürenlemin içinden tapmadım. Ne mi? Telefon belgisini beräýin. 65, 14, 20, 38. Sağ olun. Başlık sizin diyeniniz Muradıva değerli Mirediva olaymasın? Taptım, var iken başlık. Salam. SMS ýazsam maňa dogy. Özüm kän gürlegennäl. Şahyrda şeýle sözler bara. Men saňa söýgüými aýdaýyn nädip, günler geçip barýa ömrümden gädip. Gerçek Nadar Aman Nadarowyň goşgusyndan.
Hawa doğru. Men bu şahir qowar wakayan. Menem çağalıktan okayan. Çağalıktan oynamağa çıktılar. Çıktılar hedillik qar yağyadi. Şatlandılar, oynadılar, büktüler. Asmandan zemine nur yağyadi. Ananayda men şolardan şeýle bir ýadadım da. Aýlap dehmet çekken. Öňe her gidek şofırdaday diýerler. Bularam berdikler. Hawa gowy. Gaýyrlar, mene tejribämi lewap siýahatçylyk edarasynda geçdim. Bu işeýle Howany. O yer diýsen owadan şeýle bir täsin. O ýere biz siýahatçylar bilen Köytanaga da gezmäge gitdik. Wi ýoksa da menem beherdenne tejribäm geçende köw atanam gördüm. O yerler şeýle bir owadan eken. Hawagylar, ol ýerde yer asty köl bolup, ol ýylyň ähli paslyna şo bir ýyllyk deň derejede saklaýan eken. Hakykatdanam o yer şeýle bir owadan malaýym, gülşat. Wi hagylar. Sen nämedim ýa? Sen näde geçdiň tejribäni? Men tejribämi owarly tolkunlaň mekanyna geçdim gyýlar. O yer nere gyýdy? Way gyýlar şonu bilen dokmy? Ol awada da. Wi, ýoksa da biz nalama geçýärler. Wi, gidelim. Gidelim çaltyrak. Ha, selam aleyküm. Ağam kovmi, neli? Zaten kovmi, ne mi gerek lan ağam? Ne mi gerek? Ne mi kılmak? Bizim marketimizde ne mi gerek? Ağam. Burmut, gerek ma. Ne mi diyem? Yo ağam, ne mi diyem? Alacakladın mı? Ne mi ağam, ne mi? Bağırlısı mı yapıyor ağam? Ha? Bağırlısı mı? Bağırlısı Hadır. Ne mi ağam? Bizim başsımıdın mı? Başsımıdın mı? Yerini oturun. Hayır. Hazır kal. Mertaza gene o. Vaktinde geldin alçırap durdum ha şu an. Tamam mı? Aleyküm. Ay Mertancan be ağam. Mertancan be. Ne mi o oldu? O çöp sağdan sokturun oğlunla. O çöp ya. Ne buraya lan? O çöp dip dursun da yok. Bolyasun ya zaten ne mi? Ay Mertancan bile beğendi mi? Bizim marketimiz hoca market. Hoca market. Ayırdım. Başlığım kakamı diyor. Başlığı da kakamı diyorlar berdi. Oğlum dikişkin oğlum. Yaman oğlum. Nuray ne yapacağım? Ne mi oluyor? O ne diyor? Canım oğlum kalmadığın ne mi o? Ne mi oluyor? Aha. Baş ne mi? Bağırası bir. Bağırası yırttır. Bizim market. Bağırası. Selam aleyküm. Tanıdın mı? Tanıdın değil mi? Ne bağırası? Ne mi o? Seni yürüyen ne bağırıcı kopiliyeti der. Ben ödün atlayacağım mı? Kovdun ne var şuna? Ay can gölü. Kurusun ok. Dine surat alıp bağırasın kadın da ben. Bağırlısı derler. Ne? Gar kakan işleri. Telpek mi? Ha, çal telpek mi? Ha, çal telpek. Kovmiyadayla mı? Kovmiyadayla mı? Ha, tuğulu mu? Dukanı ödün, kaçtın mı? Ay hava. Yaman kov dukan eken tuğulu mu? Hava. İçinin işçilerleri füzemeyi gidat dur, gitmeşleri. Ay basık tabi. Maan diye yetremeyin de şumluk diyer. Tav olmaz, tav olur. Ne mi? İçinin haritlara füzemeyi gider mi olmalılar mı? Ne mi? İçinin haritlara füzemeyi gider mi? Ne mi deyip dursun? Ne mi diyorsun? Ne mi basık? Ne mi diyorsun haritten beni diye deyip? Ne mi olur? Yok. Yani ödün ayttığınız da mal iyetine meydemese deyip bu. Değildir basık. Basık var kaldı. Ne mi sen ayni? Üyünü de var bir okuyun al. Onu da on kanı kalkabilen bu ne mi? Erbet sattıyım o amin. Sen erbet sattıyım o. Yönün kovuladım diyen ok da sen. Basık değildi mi? Gitmez lan. Sen yöre ver. Yöre var gitti. Kovuladım. Çıkarsan. Kovuladım mı? Tağaman var. Umar yaktın mı? Katın orada.
Adamın arabası. Bolya. Aytmal zatlaňa bir bilýärmi doly? Qeýlar salam. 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 Qeýlar siz maňa aýdaýyn. Adam ýalňyş bilýändir. Bilýändirle. Ol bir ýalňyşlyk bolmasa, bagyşlap bolýandyr. Bagyşlap bolýa. Aydyma kinlenip aydymda qydyň adyny SMS edipdirin. Ay bölekdi. Bagyşlap bolýar. Hawa bagyşlap bolýa. Menem şonu diýenmi? Şonu joraňdaýdaýyn da. Kime? Sana? Ayoglan. Sen aklından adaşypsyň öýdän. Berekella. Şu asman düzet. Ine talipler. Bugünkü temamızın adı ovazlı tolkullaryň mekany olan avada. Geldin mi? Geldim oğlum. Ine bir işlerinizde zihininiz okuyunuz bilen. Bısyagatçılık zorluğunun gözelligini, onsoňa ine ovazlı tolkullaryň gözelligini umuman alanda özüňizde bolan bar zihininizi sindirmeli. Rahman. Awa malum. Näme çekçeňi pikirlendin mi? Gözellik simfoniýasyny. Berekella. Gowy pikir. Şowul bolsun. Sağ ol malum. Hani? Nerede? Näme diýýärdiň hemme? Pul nerede diýän o? Pul. Badır baş, badır. Hem de badır baş, gülýärdi. Pa ulla. Düşünýärmi sen şonu näme? Pul, pul. Pa ulla. 3 harf çık. Awa, şo bolmaly. Hança 3 harf? Ha, pul mi? Karnasından toy edýär basyklar. Ýani öýdäkine gelip bir berip gördüm-de, özüme gerek boldy. Alaýyn da gatydan mara. Şu aylığımdan alıp kalamaz. Aylığım diýme o, sen däş aýlyk bergin mama. Bilen şonu. Ay sen şikasla götürüp üýüňe gideýin o. Sen iş bolduň ama. İşe gelenik näre? Ay basyklara ýöne gowa adamla basyk sen mara. Şu gelnejem bilen agdy bir ýaşaşyp gördüňmi? Bu zatdan emmet keskitýär basyk awul. Sen men adam kerçiňden beýdaran bilen şonu. Men gagal mirza men berdi okunup diýär. Men berdi ýatgarazym, menim öýütmen. Ayrılım değilsin. Bolya baş, bolya. İşte ver o. İşte ver. O işe kartalama. Bolya baş, bolya. Gar kaka. Şuda men geçendeki diýenim. Şöme şol. Ha olay. Şunu men barlaş diýsene. Bolya. Hey! Yüreğimi yardın ayağım. Näme yüreği? Näme yüreği? Yüreğin nerede? Kulağın nerede? Kulağım yardım vurdu ya. Ağam siz nire geleniz bilýäňiz mi oldunuz? Siz hoşo markette durdunuz. Siz kim bilen öpüşäňiz bilýäňiz şu? Sen kimle öpüşýäni bilýärmi? Kim bilen öpüşýän?
Men barlaqçı. Siz hakiki barlaqçı. Barlaqçı men. Näme men demokm barlaqçı. Aa, men diýeňiz. Men size karaşıp gördüm. Men sizin gelçeňizi ona diýdim. Men başyma da diýen barlaqçı gelir diýdim. Näme başym ýerine? Eskademy? Yo, arkayın bol. Ödüm gider, tapyan. Bor. Bol, gal kaka. Assalamualaikum. Alwayım, o bedelen. Hoşu vakıta hoş geldin. Näme üçin hoş geldin? Näme diýsen alıp bolýan rağım, näme gerek? Aýtyp, näme gerek? Be. İnim. Han sen täzeden gelsen inim. Su bolsun ýaly. Edilýän keldirin. Edilýän ýaly. Han täzeden gel. Assalamualaikum. Alwayım, mam jaýal mi şapyň gama. Hoşu markete hoş geldin. Näme üçin hoş geldin? Albiram, näme diýsen almat bar? Ay tuweleme. Ay soňky döwür wara. Hoca meňdeşler köpelýär. Näme müň ýörüýte okuwam kanaýa? Ýok, hocam, bäraktyn, maňa hal agyraktyn. Şeýlemi? Ay şu internet açsaňam, ýöne hany bäk gel bol. Dura ho. Hayır, tüyüşü diýsen şunu alyp bolýar. Tuweleme inim, tawol. Ýaman gowstyş, diňe hocam akdy. Ay, hawlam, çaň hawlum. Ay sen artist oldun. Ay näme diýseňem özü üýt göçklay. Men gulagyny şuňap gelýär. Men marady gurun edýän ýadly olar. Oho, ovadoş, salam aleykum. Waaleykum. Oho, dost. Ay tuweleme. Ay hoca sen eýgertmeýän ay. Ey sen mara. Ey sen gitdiňse ýaşarýan o. Gitdiňse ýaşarýan. Bir kitara gaýtdy şonu. Ol hoca. Ay tuweleme wara, bir ýaşlykda gardulyňa ýetipsiň ha. Aýtdym ben, şo wagt bilýänmi? Hawa. Ey ýa wara, gelýär ol hoca market diýip ýalga eken ol mara. Malak. Yo, hoca malak diýemo, hoca market diýär. Ýaşlymy ýadyma çykyp gitdi. Ay näme arzuwuň wara ho sen? Dukan açmak, başlyk bolmak arzuwuň da ho. Ay tuweleme hoca arzuwuňa ýetipdim. Gitdikem duýadym da men. Şeýlemi? Ýetirnelmi? Arzuw etdi, ýetip bilýär da. Arzuw ýaşamary. Hakyky. Salam aleykum. Aleykum. Ha, inim kimmi? Tanadymmy? Ha, çykyp gidemizden eken. Tersedene jogap berber aldy. Ha. Goý gargaga ýene spekulasyň niýdir? Ya, düzeler. Düzelmek çek ýernidim o. Hawa gitsek ýeri ýok. Hoca, biz baraş täze bayramçylygyna bir degişme sahnalcak bolup geldik. Ha. Ondan sonra sen marketine geldik bolun. Ay bu adyny kim oýlap tapdy kanay? Ay tuweleme. Ay jana sen eýgetmeýän ho, eýgetdi. Nädi? Ay orýar pikir bilen gelip durdy maňa. Şeýlemi? Ay tuweleme. Näme diýsin? Degişme sahnalcak diýdiň maňa? Hananyň bir çaýy ödünýdi. Ondan maksada dedi beres. Hawa, iş başy damak diýär. Ýör. Rahman, bir işine kän ihlas sindirdim. Öňki işine göre kän zähmet çekdim. Myň bir sebäbi bar ýaly. Hawa. Menki dogry gerek. Dogry ýönesi bolmaz. Yüreğine din sal. Yüreğin sana dogry ýol görkezýär. Şular ýaly işlen kän bolsun. Hawa bolmaly. İkimiz şol bir kitaplar okaýan, şol bir filmler gowy. Hawa, belki oň sebäbi ikimizin bir günnä bir aýda doglanmazdandyr. Hawa, ikimizem ýol bar. Ýöne häsiýetmi-de beýle däl, ýuwaş. Onu görüşmesek nädip bilýän? Biz hatda telefonna gürleşýän göremdi aga. Savarly oldura wara şat bolar. Şun karawulçulumam salamany soğudum. Saralar sen nürkidin. Salam. Oh. Garpamumuz gelipdir.
arsamını görüptür. Atıcağım, ayazmağı ne öyle oluptur. Bilmedin mi? Yok, men demedim. Men demedin? Men demedin mi? Yok. Sen bolya olar ayttın mı? Yok, aytmadım ha. Onu hem şunu aytmadın, aytma la. Men sen yerine olan oldum, aydardım. Şunyal istesin ma diye yanımdan koymazdım seni men. Olan ayaz babası bara. Olan ne mi? Hükman ayaz baba olmak değil ha. Haltı ötür yani o ya korkak kuatır bir bol vermeler de. İnne aydarın. Aytın bolya mı? Bolya. Hükman. Bolya. Oldum şolara ayt. Men istesim gerek olsa aydım ama aytıp bilyadi. Gerek olsa goş kumbukap bilyadi. Men sen için goş koyan, okuma nemi, men yüreğimde goş kulak. Koy, men hükman aydarın inne. Aytın, tanzit yazat diyom aytın bolya mı? Bolya. Ayt bolya mı? Ayday. Hükman ayday. İstesin ma deyip. Ayday, gayrat eday. Alo Muhammed. Kol öleşen mi? Bolya geliver onu. Kaka. Nene keyfin yoklayamın. Ata, çiğne kalıptıra. Hay karlı kaka. Hay onun üçünden keyfin kaçırmadan o. Indi bal tutmak anfatlaştı. Çengek gerekken. Çengek gerekken? Yok, nerede şunu? Ne gerekken? Hani var ya? Hey! Ten, hava ten. Ten ne ala o? Gitsi ten ne ala? Kaptanlar kulu ten. Yaman ten edeceğim o yüzümü. Yaman köp biliyorsun ay ten. Geçen adamın telini çıkarın ne alın onu olacağım. Ayırına kımırtlı hava ten. Kaptan da kırmalı. Sağcın adamalı. Çıktasına. Olur mu? O bulan sağcan mı abi? O geçen kadar kalk verdim ya ne bileyim. Şeyle mi? Ay, onu başlar bulara bir şey ver diyor onu. Ona bir şey verin de çıkıverin böyle ya mı? Ana oğlum. Ver ana. Ana Muhammed'in böyle. Muhammed. Ne nerede lan? Geldin mi? Aleykümselam. Kovma geldin mi? Kovmadım. Onu gelin oradan hayretten başlalı. Başlalı. Hem de tayin mi? Ha? Hediye de hem de tayin mi? Kaka şu kadar kim de tayar. Şeyle mi? Tayar. Başlayar. Onu siz bari verin haydır ben iyiden yet diyen. Böyle. Yor Muhammed. Yor. Alo. Hanım. Değil mi? Size kokulun bal hareket edip olacağım mı? Ne uğradayın da? Örmelim o yönlü
Berekella, berekella. Alıp çıktık. Alıp çıktım ay. Ona. Gaýdylar, müşteri ümitleri biz üçin en kımmatlı datlar. Şu eden işini tün näläp çegedim. Şu zyynatdan zyynatly bolup gitmeliler gaýdylar. Düşündiňizmi? Şonu ýadyňyzdan çykarmaň gaýdylar. Bolýarmy? Garajanansa. Salam. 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 Arman. Bar bolun. Goňuňyzy nöka? Gowy. Birä gelendir. Ha, gelin. Ha oğlum. Indi şu gar pamın geçen göräýsek. Ha, taýýar. Gaýdylar, kömek edäýin. Görün. Gelin. Ýör. Alo. Aşık. Derhäw işerme gel. Şo toý pamagymga ýetirmeli. Garaşa. Hani ur bäriňe? Gelişipdirmi? Tuğru atalayında bur. Yelgin hayda. Gül yali, kemi yok. Nähil bolle? Gatowy, gül yali. Köp sağ olun. İşiniz üstüne vardı bu diye. Nesip bolsa ýakynna siziň hemmäňizi täze ýalgypa çagyrýar. Bolýam gaýlar, barın hemmäňiz garaşýar. Ne dip bolsa barar. Tagyman işte. Bir onu gidibereli. Eýämi? Aýhawa gördük gül ýaly. Başga da gerekli köýnekler bardyr, suratlaryny alyň, geýdirip görüp belki deňäp. Dogrusu o köýneklerini gatowdan eken. Hawa. Adamsyl surat alsam bolarmy? Al arkay. Surat alaýyn. Alyber. Howluk mançyk alyberin. Ay, tügöle muňa da gatowdan eken. Aňar kamawdyr hana. Howluk gadal. Bala mawdan eken. O köýneklerini alsam bolýar. Hawa alyber arkay. Bah, o köýnegi da seret. Etse vaýga tiräýdiňe bärdin gaýtmaýar. Ana bol. Züleyha alıştırdık. Ay biri-birinin oğudun. Bir de onu yöräli. Uy çay koypetçime? Çay içme? Çay mı? Hawa çay içme, ondan giderken de. Gök çay içen, kara çay. Baksana. Arka kaçağa di alayın şunu. Öyle alın. Ho arka. Hava görüştürdük. Gülýär hemme dat. Derraw. Bolýa. Bolýa gaýdam alyp barýan näder. Gyssaňym ölmelen garkaga barýan. Bolýa. Näme diýär? Garkaga derraw gelin diýär. Barmaly. Züleyha çaýda ýürütip burun geler. Köp sağ olun. Bolýa. Sen şu duruşuna çak bolýanmy? Ýadymdan çykypdyr. Çykar aýanda. Getirä. Ne vallahi. Garaşa nere vururken? Aşık, tena oňardym. Uy, näme boldy? Şo toýpama dikinäjekdim de. Ay, bolýala, nesibeli güni bardyr da. Merdan, zat aljarama düşünmeýän zatdan özüm düşündürür. Ertir nesip edenden täzeýil filminiň soňky wakasyny alýas. Ha? Näme? Görmeseň eşden okmay? Ha. Ertir irden nesip bolsa täzeýil filminiň jemleýici wakasyny alýas. Hawa alýas, ertir. Eşitdiň? Eşitdim. Merdan, Ayaz baba bilen garpamyň eşigi sen jogapkärçiligindedir.
On son. O aşığın aydımam tayinra. Ha? Näme o? Manglayın doturup aytmasam eşten okmay. Aşığın aydımı tayinra. Tayin mi? Ha, tayin. Onum yanın ulen alarsa. Ha, alyat, ertir. Ondan ertir irden kameralar, aparatırlar, ışıklanırcı enzamlar hemmesi tayin olsun. Eşittin mi? Ha. Halipa mümkün mü? Ayt. Ertirirden gelen mehmanlar için sinler yani binan merkezine surat servisini uğranasak neyle olur? Ana! Yaman olur son şeyden. Men aytacaktım ha onu. Ha. Gatığa olur. Ondan atarım oğlumdan sorak görüm. Belki yine täze eserleri vardır. Ha? Bala. Baha mı ka täze eserleri? Bar. Vadiye täze eserlerden atarım oğlumu. Eşitýän mi sen? Eşitýän? Sen men diýän mi? Eşitýän mi? Eşitýän. Şunun bile eşitýän mi? Eşitdik durjua. Onu menem şun diýän zadyny eşitýän. Bä. Ene şu kitap boyunca biz türlü janrları işleýär. Mümkün mü oğlum? Gelin molim. Oturun talipler. Salam talipler. Salam molim. Ünsörtdiňler. Ertir saat 1-den 10-na Oğuzhan adyna Türkmen film birleşigine täze filminiň jemleji bölümi ýazg edilýär. Egerde istek bildirýäniňiz bar bolsa, bayramçylyk lywasyna gatnaşyp bilersiňiz. Kim istek bildirýän bolsa, ýaşlar guramasynyň ýanyna baryp, atlyňyzy ýazarmaňyzy haýyş edýär. Hükman molim. Bolýasa oğlum. Nhaşuňky temamy talipler şulardan barat. Eger düşünmeýän zadyňyz bar bolsa, sorak berip bilersiňiz. Gış faslynda da owadan renkler bar. Hawa, ýöne men güýdi has gowurýan. Benim. O, salam aleyküm. Yüreğim yardım ey. O özüňiz aýtdyňyz da ýürek ýarlany kulak ýarlýar diýip. O, kulak ýarlýar diýdimi? Özüňize oýun bar edinde de bara. Siz keyfine merik. Garkaka ýokmy? Ay hali puratdylar. Aýda çakşym burada. Yo men aýtdym onu, bu ýok garkaka ýok. Ýürüýte, oza marketin adından bir toýuňy täze utlaýdyk geldim. Hoca marketin adından täze utlak geldinmi? O ne dedim? Ay bu onun ikiniň aden. Ay polya ne? Tol. Polya täze utlak geldinmi? Onu bilen şu ataqlan bedar täze taýyny bir otyr. Satym deňse paýlasy. Ay bravo. Ýona bara. Ha. Şu büyük köküne körün lan. Burası ne? Kaldım. Yaptın hareketini. Yaptı. Geç onunla geç. Berekallah. Erweden bolmanlar. Üni bir renkini açygyrak etmelikenim. Daňatar molima şeýle çekmän maslahat berdi. Daňatar molim diýen bolsa onda dogrudur. Halifa da. Aşyk. Salam aleyküm. Salam aleyküm. Tanış bol dostum Aşyk. Bu da Rahman, Çeperçilik Akademiyada bil okapdyk. Tugalama. Aşyk. Hemen şu edarada teknik işgär bolup işleýär. Hemen şuň ilkinji gerek sahnada aýdymaýdy. Nesip bolsa. Üstünlük kemran bol. Sağ olun.
Gülşat. Salam. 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 Sen işin näil boldy? Tayyar etjek köpçan edýänlerde intega tayyar der. Tayyar der. Tanımadı mı? Salam. Siz nerede? Men şoğuna tele geldim. Kavulhana var ya. Onunla men kim bilen yazıştım kan? Be. Bu olup gören dağıtları. Şu arçanam govcal bolýarmy? Nerden? Hani ayaz baba bile gar pamuk birde. Garly kakı. SMS ayagım. Bol derrew taň et. Biz başlamala. Soň maňa jogabyny aýt derrew bolýarmy? Bolýar. Hani siz näme dursuňyz inni? Şol düşümde gıýdan maýol. Merdan. Ýadyňdam dost. Ustahana baramda düşümde bir bilbil gördüm aýdypdym. Hawa ýadymda. A bu gezek bolsa tapdym öz ýarym sen aýdaýmaly boldy. O ne için beýle? Ol düşümde gören suratdaky arzumdaky şol gyza. Men häzir gelýän. Nerden? Hanol ayaz baba bile gar pamuk birde. Garly kakı. Şu davaramız gar pamuksuz geçirayım efek. O ne hil gar pamuksuz geçirjek? Ho ýa ayaz baba geldik berde diýdi ýa berde diýdi. Geldi erkin eşikde geldi. O ne hil erkin eşikde geldi. Ay siz bol ýeriňizde barsaňyz lan. Barın agryk. Aýoglan. Sen aklından adaşypsyň öýdýän. Ay sen näme teredip dursun? Ay ana gelipdirler. Ay. Hay diýim sene moňor ýa ay ha. Gatodan bolpsyn. Salam ayaz baba. Salam kaka. Salam nerden? Gowmy? Yaxşı. Gar pamuk. Ha, ol Gülşat, meň ekiz taýym Türkmen Döwlet Medeniýet Institutynyň talebi. Näme boldy? Şeýlemi? Hawa. Men o sen diýip bördüm. Ony hatyň çeken suratyň men otogumda galypdy. Neltip görkezäýsem kam. Ewa. Näli bollay? Hawa da şeýle boldy. Bu suratda gar pamuň özde. Men saňa ananma. Aşyk bolan aşyk dostum. Menem saňa ananma. Tanyş bol. Gar pamuň ady Aýşat. Odurun gyzyň ady Gülşat. Gar pamuň ekiz taý. Salam. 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 Bu menden sana sowgat.
Kimsen? Aşığın geldi makşuğum. Geldim mi? Geldim. Şekeri dillerinden, gözle şekeri dillerinden ayrı. Bugünkü niyetin açaylı, saat bilen sirden geçeyli ayrı. Senin şansı bir içeyli, eğer gelse kollarından, eğer gelse kollarından ayrı. Şeker ballarından, şirin şeker ballarından ayrı. Uslamince dillerinden, uslamince dillerinden ayrı. Yüzleri bulayamayım, min gariptin padişahıyım ayrı. Niyetlerinde Hudayım, uslamince dillerinden, uslamince dillerinden ayrı. Benim bir Ay ne ettin ay be? Salam. Salam. He, gurgun mu toğun? Kovum yağdaylanlar. Gelen yeriniz bol ya. Hava. Bir rahat pamuk bilen ayad vavan eşir. Gatı gorttur. Deyifin süpünü düşüptür. Ho, ay, çağır. Hava, gatı gorttur. Hava, şueleme, hava. Hava. Ekiz bular, ekiz. Ha, bular ekiz ha. Ne bir işleyen? Konserde tayarlanan Garkaka. Be, şu konserde tayarlansın ha? Hova. Oho, men sana konserde asıl renkli pencek geldiydim ha? Bar Garkaka. Var mı? Hova yadır giydi. Onunla giydiririm. Kameralar tayyar mı? Kameralar tayyar mı? Tayyar olmalı. Ne tayyar olmalı? Ho, tayyar mı diye? Yok, tayyar mı kadiyen mene? Ya da size koptura o. Solon hem tayyar. Size kadar soğutuyorlar. Benim, tayyar benim. Selamun aleykümler. Kovumlar dayılanır. Sen kim? Men. Şimdi bu kim? Karavul. Hava ne için geldin? Hanul boş vaktiniz geleydiydiniz de. Kim dedi? Ne? Şu dedi. Dedin ha? Sen boş mu? Sen boş mu? Ben mi? Ne mi mazeret ya? Durov men boş neme. Men işten boş vaktim bana geleydiydin ha sen. Hanul men ol bizim
Ustak elini de. Değişme aydıp verdim. Öyle gurla. Ay men ayağıma Abdullah değişme. Gurun öldü mü? Yediledik gullunuz. Ay yağıtma çön. Sonunda öyle okuyu vardı vekin yok. Havva he. Havva. Ey, sakla otur. Düş. Geç eyle. Selamun aleyküm. Aleyküm. Film alyan öyle ne? Havva. Bu kim? Men. Kim mi? Ben kim? Men Karavul. Almaya bir dükkanı Karavul'u. Aydanın laydı. Kim aytdı? Alayım hüveti bir badi. Aytlarım gar kaka. Man ayttın mı? Men hadi attan haberim yok. Bana için istadaydan o. Kim ayttı o? Dur sana ho, dur. Gelinizden mi kiyiniz? Hava. Siz kiyine düşmeye geldiniz mi? Hava. Hani geçin arçan yanına. Geç arçan yanına. Geçin arçan yanına. Düşürecek mi? Hava düşürecek. Siz tayyar mı düşmeye? Devam etmeli. Siz var ha, şu arçanı karavullamalı. Ha? Düş başladık mı şu an? Siz şu an düşüp durdunuz da. Kamera yok. Tövörünü dursun o kamera. Tasavvur düşür durma. Düşüp başla. Başla verin. Hareket bol başlayan. Durdunuz şu an. Düşündük. Durma, hayp berekeller. Ey, yatık kalayma. Düşüyorum. Dur derim. Kıyımlı. Katı olur. Men sana Gülşat mı kadip gördüm? Salam, neme hizmet? Düğün kaçar veren oydu yok kemme. Bolmasa Gülşad'ın telefon belgisini bereyim size. Telefon belgisi o oydu başa gaylığına öz telefon belgisini veren olmalı. Neme? Telefon belgisini veren SMS'in usulün adama şeyle uğranışıp olayışını. Belki bolmalısan şeyledir. Belki biz teriden tanışarız. Salam, men Rahman. Gönlüm merkeze seridip, gaptallak oturan adam torgunman, doyuğunu çıkarıp, gönlüm. Görsene, qarı diyene, edilmeyen yaşlığında. Be, yılla şey diyen de, yılla. 30 yıl ver şey dik gelen, o yayını soğururum, o yay. Oycuk der. Ata, köp burlayan. Başla da aynı başlayacak olsun. Oho, men o halife diyen olup görüm, ölüm halife olmur ötken. Garpamık, sen bana ayır. Rejissör olmak için ilki neyme gerek? Üns gerek. Hayır baba, neyme gerek? Evet gerek. Bilmeyen durdunuzda. Onda neyme gerek? İlki bilen telpek gerek, telpek. Telpek? Tenkiyar telpek der, hanı? Bagana telpek gerek. Ata, neyme gerek, neyme yeten o? Telpek gerek, sıvı yeten o, yatırıp besiyen. Tut yüzüne son, tepedin nenem tut. Tut da tut çok bozanın çırağını. Yakin vaatlarda kim bana neyme soğuk veresi gelse, bana ne telpek soğuk vereyim. Rejissör olaysın. Kese gerek gel. Başlayan. Aşık men, dubl 1, kadr 5. Başlanın. Täze yıl gowşursun, yara, balkymyz mengzesin, apbakça gara. Bir evedine yağsı sözlönsün, ervetlikler atla düşmesin yada. Mehribanlar, siz için yörüyte aşık aydım ayda. Aljırama. Sen başarartın enem. Men saňandan ýan. Başlayacak bolsoň. Nehil wallahi. Neçe taýinlik gördük. Aljırama lel berdi.
yarına, yetsin arzularına. Täze yıl bugün, täze yıl dolsun yar yarına, yetsin arzularına. Tuvalemiz, toylomuz köp bolsun. Köp bolsun. Berekella. Täze yılımızdan kutlu bolsun. Çaralar öştü orayın yadığı değil ne diyen? Lalay, öyle bolu diyense işler verir lay. Anam ödeli. Oo. Kâdin filmi düşer. Soru oldu. Ağrı verdim. Hava. Kutlu olsun deli. Sizinkilerin kutlu olsun.